بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رضينا بالله تبارك وتعالى ربا وبالإسلام الحنيف دينا وبسيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا وبالقرآن الكريم حكما وإماما وبالكعبة الشريفة قبلة وبالمؤمنين إخوانا. Mehraban Hudaý Tebaraka ve Taala hemmemizin ediyen taat ve ibadetlerimizi ahiretimiz avat bolsun deyip çekken zahmetleriniz, ediyen hayır dualarınız, tahammül ettiyen kıyınçılıklarınız ve başka da näme hayrat ve ihsanat edilýän bolsa Allah Taala lütfu keremi ile kabul edip belki hemmemizin iki dünyas avat bolsun inşallah. Hazreti Mahtum Oluşan eydiya elbette Müslümanlar bir celese özün doğurlamak celesesi ve bizim yaşayışımızı bir ütgötmeli formundaki celese. Bu gecedeki aydılacak gurrunlar şudur şu ders. Olakan gurrunlar var ve bizim camiamıza gerek gurrunlar, amel edilmeli gurrunlar, biren teklatlar eşitip keyif ediyen. Ama biren teklatları amel edip keyif etmek gerek. Yönü eştenin bilen Hudaýa yetip olmaya. Şigicedeki Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek yaşayışındaki boljak gurrunlar amel etmeli musulmanlar. Amel etsen şonda hoş bolýar Hudaý Taala ve şonda şu aýdylýan gurrunlar ve şu tarihte Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek yaşayışynda bolup geçen zatlar şonda bize netice berýär musulmanlar. Seher tur Hudaýa yalvar. Hazreti Mahtum Oluşan aýtdy, seher tur Hudaýa yalvar. İslam öýüň abat garsyn. Yamany goý, ýagşa ýol ber. Şeytan işi bivat bolsun. Dünyada adam epper geçecek dünyadaki öýüne nagat naqşa dökýär. Awadan çykarjak bolýar musulmanlar. Mühendisler gelýär, gadim kıyalak öýde oturmaly, 5 nefer meşveret etmeli, endazasy näçe otak bolsun, näçe bolsun, tamam bolar. Şo bilen çykýar gitýär, şonda ýaşaýar, kolla ömrüni feda etýär şu öýde. Emma inni her kısmetine varsa, bargına varsa da şeyle, bennaýysyna varsa da şeyle, her yerine varsa mühendis bilen gymyllyýar. Näme dip gawja awadan jaý saljak. Emma insan düşünmeli, ahirete ýüňde awad etmeli. Epper kitjek dünýä naga zargobarkly bolupdyr. Adam dininden geças gelýär. Jamiýaň bolup duran jebine wara edýän. Jamiýaň jebi şeýle zargobarky görenne ibadetten, halal ýemeden, halal gezmeden daşalajak bolýar musulman dogully. Ýagşy söze kulak salgyl. Seher wagty bidar bolgun, ýagşylardan alkyş algyn, ömrüň artyp ziyat galsyn. Adam hemişe alkyş alyp durmaly, haýyr doga alyp durmaly. Haýyr dogaň näme bereketi we işlegeler gurrunlary. Pes insan musulman İslam'ın abad etmeli. Men dünýämi abad etmek şert, madamy ki şu dünýämiň gapdaryny İslam'y dargatmasam, mony hedem etmesem. Ve bir de hemişe özüňden ewde adam ba Hudaý Taala ýakyn garşyn. Hudaý Taalaga yeten, Hudaýyň sözüne amel eden ve Hudaý Taalaňa da şolara nezeri düşen adamlar ba. Mehbubiýeti we Hudaý Taalaň ýanyna. Hudaý Taala şolara tawfik beripdir. Şolardan haýyr doga almak meselesi musulman dogurly. Bir wagt
Hazreti Ebu Bekr Kettani diýip bir olakan welileň biri geçipdir. Hazreti Ebu Bekr Muhammed Kettani Kuddise sirruhu Bagdadda dünya gelip sonra Mekke-i Mukarreme'de dünyadan geçiyor. Qarn-ı Sevvam'da geçen adamlardan. Yani 1000 yıldan aňardaki adamlar. Hazreti Ebu Bekr Kettani. O beýik Hudaý Taalaň dostunyň bir gurrunlary var. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'dan daş bolsa da Peygamberimiz bilen diýişde beter ertabatdydy diye. Hatta Peygamberimizin şagirdi diýip lagap alan adam. Peygamberimizden sonra dünya gelipdir. 300-lenji garyn ýok diýsen 200 gordaý Peygamber bilen faselesi var. Emma beter Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'y diýişdekän görenseň oňa Peýgamberiň şagirdi diýipdirler. Hatta öýdey diýe men bir gecede 51 defe Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam diýişimde görenim bilýän niýe. Bir wagt Mekke-i Mukarreme'de ýaşaýan ahire ömrüni şonu Metaf şerifde tawaf edilýän ýerde oturan bol benne haremde bir nurani adam geldi men ýanyma. Gaw düşüneýli. Ýa-ni Hazreti Ebu Bekr Kettani bir ilmiň ýyzyna, takwalyň ýyzyna ömrüni feda edip beren adam. Muqime Mekke bolýa. Haremde oturan ýagdaýda bir nurani adam gaýtdy maňa. Babe Beni Şeybe diye, Benu Şeybe diýäniň gafsyndan. Aham maňa aýtdy. Gitmeýäňmi ey jawan oglan? Gitmeýäňmi sen? O makamy Ibrahimiň ýanyna bir olakan alim geldi. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'dan söz aýdýa, hadisini aýtýa, ders berýär. Hewara muwassak menbeler bilen şoň ýanyna baryp ders alsaň ýatýa diýipdir. Näme boldy? Hazreti Ebu Bekr Kettani haremde otyka bir başga nurani adam gelýär, aýdýa, bar makamy Ibrahimiň ýany Hazreti İbrahim aleyhissalamyň mübarek gadamjagy we şoň ýanyna bir alim gelipdir, hadis ders berýär. Şoň ýanyna sen ne ders alsaň nädiýär? Hewara muwassak menbeler bilen. Oham Hazreti Ebu Bekr Kettani diýipdir, menbe-i muwassak diýen orta wasaty düşýärmi ýa beduna wasatamy? Wasata düşýär, wasatasy näjere? Onu şu nurani adam makamy Ibrahimiň ýanyna hadis ders berýän nurani adam Abdullah ibn Mi'mar diýen adamdan eşitdim diýip aýdýar hadisi. Oham Hazreti Ebu Bekr Kettani sual edipdir. Abdullah ibn Mi'mar kimden eşitipdir? Onu Zuhri diýen tabiinden. Zuhri kimden eşitipdir? Ebu Hureyre'den eşitipdir. Ebu Hureyre kimden eşitipdir? Peygamberden eşitipdir. Heywara daş boldy diýipdir bi. Ara heywara kan adam düşdi. Abdullah ibn Mi'mar düşdi. Hazreti Zuhri düşdi. Hazreti Ebu Hureyre düşdi radıyallahu taala anhum ecmaîn. Ondan sonra Peýgambere var ya, Peýgamberimiz Aleyhissalatu vesselam da Hudaý Taala bilen wasata Hudaý Taalaň söýýän we söýmeýän zatlarynyň gurrun berýär. Oham daş düşdi diýipdir. Onda sen näzir ediýänni? Onda men mustaqim Hudaý Taalaň özü bilen ertabatda. Hudaýdan soraýan diýipdir. Yüregim aýtýa Hudaý şey diýenni menne şon tahqiq edemdi. Qur'an-ı Kerimde Peýgamberiň sözünü şu Hudaýyň aýtýan zadyna barýar. Yüregim aýtýa Hudaýdan eşitdim diýip aýdýar diýipdir. Oham şonu ýa-ni nurani adam ýene sual edipdir, näme deliliň ma? Heýwara güýçli kepleýän bir alim eken musnad senetdar hadisler aýdyp sen mustaqim men Hudaýdan sual etýän. Hudaýdan sual etýän Peýgamberiň şu aýdan zady muwassaqmy, muwassaq dämi? Peýgamber şu zat aýdypdyrmy, aýtmandyr. Şonu men mustaqim Hudaýdan sual etýän diýip aýdýan. Näme deliliň ma sen nepdir? Onda delilim şu diýipdir, yüregim şumat gygyrwaty saňa Hyzyr diýipdir, Hazreti Hyzyr diýipdir. Şonda Hazreti Hyzyr aleyhissalam aňgally diýe. Şuma deçellim men fikir edýärdim. Hudaý Taalaň dostlarynyň hemmesini tanıyan. Her kim weli bolsa men de şonu tanıyan diýip fikir ederdim. Ebu Bekr Kettani'ni gördüm. O meni tanıyanmışdyk. Şonu görüp, şo bilen tanış bolup bildim. Ha, Hudaý Taalaň kän dostlar varmışdyk ki meni tanıýar, emma men onu tanıýmaýardım diýe. Hazreti Ebu Bekr Kettani şeýle bir olakan adam ey musulman dogullu. Hazreti Ebu Bekr Kettani Kuddise sirruhuň mübarek ýagdaýlaryndan.
Hazreti Ebu Bekir Kettani Hazreti Hızır aleyhisselam diptir, iqrar ediptir tarihta. Mundan önce men her yerde weli bolsa özüm taniyan, o men tanimasa da men on taniyan dip şeýle mukadiyedim. Emma Ebu Bekir Kettani'ni göremden sonra bildim ki Hudaýyň bir tanylmayan dostlar var, men tanıysa da men on tanıymayan. Şöbenne Huda gurrun meriye bir wagt men Hazreti Ali barada inni bir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek ýaşaýyşyna degişli bolansaň aýdyljak musulmanlar. Hazreti Ebu Bekir Kettani diye men sahabalarda gawwaryan, Peygamberimiz da gawwaryan. Ýöne Hazreti Ali bir miktar yüreğimde bir narahaty vardı, bir tozanmadı diye. Hazreti Ali'nin özü teleke bolansaň da Peygamberimiz aýdypdyr, la fata illa Ali. Ali ýalak bir jawan mert, murawwatly, insaniýetli, adam karşılığı evde olan adam yok diýýär. Merdanegisi wa, futowat diýen merdanegisi wa. Ali ýalak merdada merdanegisi wa olan adam yok diýip Peygamber şey diýär. Sahabaların arasında bir gurrun bolupdyr. Bu uzak bir bahse gurrun etmel. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek sahabalarynyň arasında bir Huda üçin bir iş etjek bolarlaryna ýalňyşlyk bolup, munafıklar ara gelip Hazreti Ali bir taraftan, Hazreti Muawiye bilen Hazreti Aişa bir ette sahabalar bir taraf bolup nizağa düşüp munafıklarda iki tarafa koşulup jeň başlap kan sahabaların gany dökülipdir ýalňyşlyk bilen. Ohum şu tademen Hazreti Ali'nin halife wagtynda musulmanlaryň başdaglyk wagtynda. Şonu men özüm yüreğimden çiğ getirerdim. Ayşe Hazreti Ali öz halife bolsa da Hazreti Muawiye bulya diýamal özüniňki dogry bolsa da oňa da ýol beramal, hak beramal täkeken sahabalan gany dökülmer ýalak diýip yüreğimde çiğ wady diýe. Onu ähli sünnetin aqidasyna uzak bahs edipdirler. İkisi de Hudaý Taala'nın ýanyna bir razy bolan bendelerden ola ýalňyşlyk bilen bolly, olaň edenişi dogry diýip kän rivayetler we bu barada gurrun uzalyp barýar. Şonu Safa bilen Merwan arasında men bir otozugum mady diýip Hazreti Ebu Bekir Kettani şu otokda ýatykan Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam geldi men ýanyma. Ýanyna da sahabalar we Hulafai Raşidinler radıyallahu taala anhum ecmaîn. Ohum meni ýanyna aldy, ey Ebu Bekir gellidim, men ýanyma gellidi. Men ne bardım. Şu oturan kim diýdi diye Hazreti Ebu Bekir'e eşaret etdi diye. Hazreti Ebu Bekir Siddiq bolmaly. Ya Resulullah, Hazreti Siddiq Ekber Ebu Bekir Siddiq o diýipdir. O kim diýipdir? Hazreti Ömer'e eşaret edipdir. Ya Resulullah, o Hazreti Ömer diýipdir. O kim? O Hazreti Osman. Dördülenci Hazreti Ali eşaret etdi diye kerramallahu taala vejhe. O kim diýende men şo bilen arada bir tozan bolansaň narahaty bolasaň bilap duraw bula diýip ýeri gözledim. Aham Hazreti Ali gelipdir Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam gelsediň ikiňiz dogan ahym diýip Hazreti Ebu Bekir Kettani diye biz dogan etdi diye, elleştirdi diye aradaki mehabbetleri känel dip kine kuduretleri ýudurdy. Aham da ýanyna Hazreti Ebu Bekir Siddiq bilen Hazreti Ömer ýanyna alakymda çykyp gitdi. İkimiz yeka garlyk diye Hazreti Ali bilen radıyallahu taala. Ohum şonu Hazreti Ali diýdi ýör bir Ebu Qubays diýen dağa çykaýly diýişinne. Ebu Qubays diýen dağa çykaýly şu gurrunlaryň hemmesi diýiş bolupdy ha. Ebu Qubays diýen dağa çykdyk. Şonu Kâbe-i Muazzamany gözläp durdyk Hazreti Ali ikimiz. Şonu bir lahzada oýandym, görsem özüm Ebu Qubays dağın üstünde duranmışdygym diye. Diýiş görüp duran adam Hazreti Ali'ni dogan etdi Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Ondan sonra da Hazreti Ali diýer bir dağa çykaýly. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamdan aýrylşandan sonra dağa çykýarlar Beytullah'ın gözüne. Şu taýda Hazreti Ebu Bekir Kettani ki Safa bilen Merwan arasynda öz otogyna ýatan adam birden oýandym gördüm Ebu Qubays dağın üstünde duranmışdygym diye, ýökejädim diye. Şu dereceleri Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam gözde sahabaların arasında, velilerin arasını şeýle bir kudretli insan. Ve Hazreti Ali'nin de dogurluğu ve Hazreti Ebu Bekir Kettani'nin de Hudaý Taala'nın ýanyna makbullygy musulman dogurlu. Alem ruhaniyette belli o ýolukda bula Hudaý Taala makbul. Diýişde de şeýle bir Hudaý bilen ertematly ýaşan adamlar ey musulmanlar. Mahtum bolu işim ahuzaridir. Bir mükemmel ärin haridarydyr.
Biz mükemmelin izine düşmeli. Kim tekmil etdiye, kim insan meceriye bu mahal olgular yeten zamanla bize katı gerektir. Şu izide kaydılacak kurulunlar ey Müslümanlar. Bir qysgarak, bir bellirak gurrunma, yani içinden dersken, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mübarek 12 yaşı tamam olup, 13 yaştan 2 ay alanna, 12 yaş tekmil olup, 13 yaşa girenle, şondan 2 ay alanna, Ebu Talib bolan emusi bilen Şam şerifi Tomus bolmaly özde. Şon Kureyş'in öz bir bernamalarından 6 ay kış bolanna Yemen tarafı ticarete gitýärlemişdik günonşukdan şiri. Tomus bolanna Şam şerif tarafı gidýärler bolmaly. Tomus bolupdyr, Ebu Talib diýipdir, gideýliň Şam tarafı ticaret etmeli, savda görmeli, peýda görmeli. Oşo bilen emrar-ı maaş etmeli. Esbaplar taýýarlapdyrlar. Ohan Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mübarek entek beter ýaşy olakan bolmansaň 12 ýaş tökedip 13 ýaşa girenseň Ebu Talib maslahat bilmändir. Ýanyna akitmäne. O tarafdan Ebu Talib'in hanawadaty, gyzlary, oglallary Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam beter gawwa berdiler. We bir entek uzak sefer Şam şerif we Medine'den Mekke'den gitjek bolsa, Mekke-i Mukarreme'den Şam şerife gitjek bolsa müňlerçe kilometr o da tomsun günü. Seferin bir kıyınçılığı, günün kızgın hararetinin bir kıyınçılığı, susuzluk bir taraf, bir entek kişçik bolýar bir gitmese gaw galsa gaw diýip duran ýagdaýda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam narahat boldy diye. Ey emu, özüň bilýän menne ata da ýok, mehabbet edip duran ene de ýok, dogan da ýok, zat da ýok. Sen elinde ýaşap ben, sen gitseň men heýweri ýeke bolaryn, horlanan mykadiýan diýip aglady diye Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam. Şonu Ebu Talib on aglap duruşunu görüp gasam içipdir. Gasam bolsun Hudaý bilen ömrüm tamam bolýança ýanymdan aýyrman ballym sen diýip akitmana amada boldy diýär. Seferi gitýärler, teýedýärler uzak mesafeti taqriban Şam şerif, Suriýe taqriban 12 kilometrde galanny şu taýda bir merz, bir tarafy Irak, bir tarafy Şam şerif, bir taraf Saudi, Ordon, şu mentaga baranny taqriban Demeşk'ın 180 kilometrlik mesafeti bolýardy. Qadim Demeşk Şam şerif diýilýär. Şu taqbarallaryny Bosra diýen bir owa, bumat Bosayre diýerler, Tufeyle de diýerler, şu matka adyna. Şu taýda bir owajuk bolmaly. Şu owa bar oturaq etýärler. Şu taýda bir geň urun bolýar taryhda Bahira diýip bir ulukon alimlaryň biri Nasrani. Hazreti İsa aleyhissalamyň dinine paýband bolup çyn dinini tutup geçen kitaplardan näken kitaplary mutala edip Hazreti Dawud aleyhissalamyň Zeburuny okuyupdyr. Hazreti Musa aleyhissalamyň Tawratyny okuyupdyr. Hazreti İsa aleyhissalamyň da mübarek İncilini okuyup başga da aňyrdaky arkalaryndan bir dest bedest bolup gelýän desnevis kutuba asmaniler de elinde barmışdyk Bahira diýen adam. Özü başga ýerde ýaşaýar. Ýöne geçen kitaplarda eşitipdir, okuyupdyr. Bir ahir zaman Peygamber 12 ýaşap 13 ýaşa girenle 2 ay geçenle şonda Şam şerife bir rihlet etjek. Şu taýda gitjek rihlet-i şita'i we sayf. Şam şerif tarafı bir rihlet etjek, sefer etjek. Şu seferde de şu Bosra diýen owada bir oturjak diýip geçen kitaplarda gördüm diýipdir. Şu sebepli bir sowma ewejeripdir şu Bosra diýen owada. Oham kış çıkandan sonra indi Tomusa urany inni gelmel wagty boldy, şuurlam geljek, inni Tomus bolup gelýär. Kureyşler de Tomusyň Şam şerife tijaretden şirim muhaceret etýär, sefer etýärler. Ahir zaman Peygamber emusi bilen geljek diýip sowma asynyň poçta babyna zol aňyrdan gafile gelýär Mekke tarapdan gözleýän bolmaly. Alaimler we alaimler bolmandan sonra sowma asyna gir akym diýen ibadete meşgul bolýar. Elhasyl şu Bahira diýen adam Nasrani dininiň heýwara alim adamy, Hudaý adamy, özünden ulukon adam ýok bolmaly. Şu Bosrada inki ulukon alimlaryndan Nasraniyet dinini görüpdir, aňyrdan Ebu Talib Kureyş'in kerwany gelýär. Tomsun gün
ileriň gözlesen, gaýraň gözlesen, ýokaryň gözlesen, aşagyň gözlesen bir elýaljak da bulut ýok asmanyna. Sahrada şonu aňyrdan bir kerwan gelýär, şo kerwanyň defesini şola gymylladygyça bir bulut şolara kolga salyp gelýär diýär. Oham şo kerwan dursa durýar, gymyllasa gymyllaya, sağa gitse sağa gitýär şo bulut. Oham şu bolsa bolamaly. Bir de sowma asynyň ýanky ibadet etýän mäbediniň poşdawamyny gözläp duran bolmaly. Bahira diýen adam. O wurada Abu Attas Jerjiste diýerler. Oham ýene bir geň ýagdaý görüpdir. Şu kerwan ýürük gelýän ýerlerini bagyň deňesinden, otuň deňesinden geçenni otlar şu kerwana garşy gyşarýa, ihtiram goýýar, şeýden ýalak. Ýene bir zat yaqilla verenni Hudaý Taala maňa eşitdiripdir da Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň mübarek erhasatyndan peýgamber bolmaka görülen geň ýagdaýyndan otlar, taşlar Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň şo Qurayşyň kerwany geçip gelýärke otlar da taşlar da başga ýagdaýlarda jamaat da Peygamberimize salam berýär. Assalamu aleyke ya Resulallah. Ya Resulullah sana salam bolsun diýip şu otlar şoňa garşy gyşar ýani taşlardan ses çykýany ýanky Abu Attas Bahira diýen alim eşitipdi. Oham özü diýär şu bolmaly, şu kerwan bolmaly, men geçen kitaplarda okuydum diýip amadegi görýär. Oham adetde şu madetçeliğim men kutuba asmanilarda okuydum. Bir peygamber bolmasa peygamberden başga adama bağ secdedenni ya salam veren mahutta bir bilinen zatda. Billi zat şoň üçin peygamber bolmaly. O da Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň mübarek öz huzuru bolup gelýär. Gelenden soňra görýär bul bir rawayatda şu Qurayşyň taýfasynyň hemmesiniň defesini bir rawayatda da Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Abu Talib ballim diýip ewine alypdyr. Fakat şu diýe bilen gelýär, şu diýe kolga salyp gelýän bolmaly. Onşonda aňyrdan gelişine Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamy mübarek elinden tutýar, görýär. Bir näçe däne harakatyny zadyny oham şu peygamber bolsa bolamaly hemmesin bir ziyafata çağırýar Bahira. Erti hemmäňe ziyafata çağırýan awal Bahiraň ahlagyndan günäkardyr adamlar. Men sowma ame gelmesin, birdenle gıybet eder, birdenle başga bir günäkarçylyk eder, sowmaň bereketi gider diýip bir hiç bir jandary öz sowmasyna ibadet gasyna salmadyk adam. Emma şu Peygamberimiziň hormatyna siz ulaqan bolsaňyz da, kişiňiz de bolsa, zenana bolsun, erkadam bolsun fark etmeýär, ýaş bolsun, garry bolsun, hemmäňiz erti ziyafata çağırýan etdi. Erti bolýar ziyafat bolýar, bir bagyň etegine sofra ýazýar. Şu bag şymat ordonlaba, sahraň içinde hiç bir adam açlykdan, sahrada gyzgynlykdan ölmeli ýerde Demeşkan tagriban 180 kilometr ilerisinde Ordon bilen Suriýanyň merzinde şu bag şymatda bar. Şu bagyň etegine Bahira sofra ýazýar. Mallar da makçalýar, hayratlar etýär. Oham şonu adamlar sofraň başynda otyk Qurayşyň taýfasy şeýle gawja ýüzlerini gözleýär. Men aýdýan adamym siziň içiňizde ýok. Ýüküňiziň ýanyna bir nefer galan nädir diýende onda bir ýaş oglan madilýär. 12-13 ýaşynda ýüklerden muhafaza testinip onu goýduk, sakçy goýduk diýär. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň ýaşy şodur derse musulmanlar. Sakçy diýilipdir. Asman yer şoň hormatyna yaradylan peygamber ýoksa men musulmanlar. Bir rawayatda Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň öz emusi Haris diýär. Bir emularynyň biri gitdi diýär. Ballim biz najawan mert bolduk. Biz bir betbaht adam bolduk. Sensiz iýişek bolduk. O mehmanyň eýesi, ziyafatyň eýesi Bahira seni isläpdi diýip onu alyp gaýtdy. Peygamberimiz de ýüküň ýanyna durmaklygy bilen defesini akça bulut saýa salyp duran bolmaly. Peygamberimiz gymyllak gaýdypdyr, ýanky bulutda gaýdypdyr. Oham ahir bagyň kenaryna gelipdir, bagyň kenaryna gelende ýanky bulut bagyň üstünde durupdyr. O bagda bir miwe berýän bagda hem şey musulmanlar. Ýöne bir çalarak bir ýafragy bolmaly.
Guya yazın günü ýalyk Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam şu bagyň bir kenaryna gelip başlandy. Guya şu bagy ýaz bolan ýalyk ýaşyllady diýe. Özler heyran galdylar. Oham bir kerwan bolan soň hemmesi bagyň eteginde bolup Peygamberimize kölüge tafylmandyr. Kölüge tafylmany kenarda günüň etegine oturjak bolanyny Hudaý Taalaň gudreti bilen ýanky bagy şarakamda kölügesin Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň üstüne örtüpdir. Oham ýanky behira öňküden meter joşmana durupdyr. Näme diýip şu ahir zaman Peýgamberiň ennamyna bir elle görsem bolýar diýip bir özüne ibadetke salyp ondan soňra şu tak gözleşip gijesin günniýde diýip inne netije alypdy, ziyafata çağırdy. Görýäňizmi diýipdir. Unduru ila şajarati keyfe mala ileyhi. Görýäňizmi bagy? O çağak garşyn gyşardy diýipdir. Oham ziyafat bolýar, ziyafat bolandan soňra şu çağan ýanyna Ebu Talib bolmaly Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň ýanyna. Oham şu ýanyna kim diýipdirler? Onu Emusi diýipdirler. Ebu Talib'in ýanyna bardyr Bahira. Sen nämes bolýan diýende, onu men dädesi diýipdir. Bu oglanyň dädesi bolmaly, ýalan alýan sen diýipdir. Onu Emusi diýipdir. Onu ejaza bersen bir näçe zat sual etjek şundan diýipdir. Oham Lat diye, Uzza diye kadimın ulakan botları Lat o Uzza bilen kasam içiyen senden bir näçe däne sualym ma diýende Peygamberimiz gahary geldi diye. Lat o Uzzany men tanymaýan, yer asman yaradan Hudaý bilen kasam içdi sual et. Kän zatlar sual etdi, sual eden zatlarynyň biri ey Muhammed diye Aleyhissalatu vesselam sen näjere ýatýan diye. Cüz'iyat-ı fizikisine aitya, mesela kellesini gayra ediye, yüzün qibla ediye, sağ mübarek ayasını sağ yağının eteğine koyya, qavca yağdayını aydiye ve manevi tarafından aydanına Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aitya, tenamu aynaya ve la yanamu kalbi. Yatamda gözüm yatya, gözüm hiç sade görmüyor. Qav uqa gityan emma yüregim oyo, havarıma gafillerlip şey diye. Oham Ebu Talib'dan sual etdi. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam mübarek gözünde bir qızıllık bolmaly. Oğlan ýagdaýda. Şu qızıllık awallanmamya täze tafyllym diye. Qızgın tomus bolansaň qızgyna çykanmyka diye. Onu Ebu Talib de yok, oğlanlıktan merva. Onu şu doğru diye. Çün men geçen kitaplarda gördüm. Ahir zaman Peygamberin gözü kızıl bolmaly. Kän zatlar sual etdi, jogabyny alýa, ahirki suala ýetenne bir ejaza bersen, men sen arkaňy görsem diye. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň mübarek peygamberliğiniň fiziki alamatlarynyň biri iki kurownyň arasynda kepderiň ýumurtgaýal bir tüňgörüp duran zat bolmaly. Onu Hudaý Taala Peygamberimiz ýaradan şu tak mohr urupdyr. Mohr-i nübüwwet diýerler, peygamberlik alamaty. Geçen kitaplarda da gelipdir. Bir şu kurownyň arasyny görasam diýipdir. Peygamberimiz haýa edipdir, kökejekde alypdyr. Oham esrar edipdirler, ýaşyllar kökezasaň diýip. Şonu Bahira Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň mübarek arkasyny açyp şu hatem-i nübüwwet peygamberlik alamatyny görenine aglady diýe, oňşady diýe şonu. Eşhedü enneke Rasulullah. Hudaý Taala bilen qasam içýän sen peygamber bolmaly. Peygamberiň hemme awsafy bar sen ne diýip aglamana durdy diýe ey musulmanlar. Ebu Talib'a aýdypdyr, şu peygamber siz gawwerýäňizmi? Gördüňizmi gudratini hawa? Hudaý Taalaň ýanyna erzi şu makanatynyň badygynyň hawaryňyz bar, hawarymyz bar. Men towsiýe etseňiz şunu akidin şumat Mekke-i Mukarreme Şam'a varman Şam'da men gözleşip oturuşumuz ýalak Yahudlar da gözleşip oti geçen kitaplarda ahir zaman Peygamber 13 ýaşyndan 2 ay alanna Şam şerife Emusi bilen musaferete gelecek dip ola da eşitipdi bilseler onu şehit ederler. Onun için men size towsiýe etýän iziňize gidin diýdi. Peygamberimiziň de aýagyndan awşady diýe Bahira. Aham bir rivayette Ebu Talib özümüz gider ticarata bir nefer iki nefer ýanyna alakamda Muhammed'i Mekke'ye gidin diýip bir rivayette şu taýda izni ewurdy diýe bir rivayette de mahfirak saklap basym muamelasyny da hamda sawdasyny edip izni ewurlýar diýe ey musulmanlar. Bahira şu taýda iman kelimesini aýtýa.
Hudaý Taala'nın ýanyna şoň peýgamberligini ikrar edýär. O hem Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam Bahiradan aýrylyşyp gidenne şu gün görüň düşmanlary musulman dogarlar. Şumada şelimde biz ýatys emma düşmanlar ýatýan nädir? Şu mugada şu gün 7 nefer geldi diýe. Şam şerif taraftan 7 tane Yahud geldi diýe. 3 tane porhan bilen. Onda şuň şytak şu öýe. Bahira misen hawa Bahira. Şuň şytak ahyrda men peýgamberiň gelmeli gün geçen kitaplarda okuýdyk diýdi. Geldim şo diýdi. Bahira da beter alim bolansaň diýipdir. Siz geçen kitapları okuýdyňyzmy hawa? Tawraty okuýdyňyzmy? Injili okuýdyňyzmy? Zebury okuýdyňyzmy? Ahyrda men peýgamber onda siz taniýan bolmaly. Näçe siz geçen kitaplar okuýdyk diýäňiz. Şo peýgamberde gel menden sual etdiňiz. Kim şo diýip aýtýan? Bir de şunu bilin ey Yahudlar. Hudaý Taala bir zady erade etse, şoň ewine geçip bolarmy? Many bolup bolarmy? Many bolup bolmar. Ondan nämeden çyryň bihude saý etdiňiz, bihude talaş etdiňiz. Näme dip günüňiz güýmeýäňiz dip olar saudy diýär musulmanlar. Inişde ulakon dersler we ulakon gurrunlar we haýsy birini aýtjak musulmanlar. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın yetimligi o taraftan keyif edip beýleki jawarlar gezişýärler, gezip bilmeýşi. Oglanlykdan ganyna teşne bolup duran adamlar. Oglanlykdan, kiçilikden, ýaşlykdan. O taraftan himayet edip duran atasy, enesi ýok. Abdulmuttalibi ki eşraf-ı Qureyşlardan etdi. O da 8 ýaşynda dünýeden geçip inni kullen zennegide kıyınçılık bilen geçirýänini aýtjakmy musulman. Ýöne biz oňsundan manowr berjekden ikilenci dersi ey musulmanlar şu mahal ýiten zatlardan gawa adamlaryň dogasyny almak gerek. Gawa adamlara ziyaret etmek gerek ey musulmanlar. Gawyň kadryny bilmek gerek. Hazrat İmam Şafii radıyallahu ta'ala ulakon bir merace taklittan halal haramda furu edinne meselele dini İslam bir 4 tane adamın bir ijtihadi bilen 4 tane adamın bir nezariyeti bilen du. Dini İslam 4 tane adamın furuatynyň mutalaasının üstünde du. Şu bir Hazrat İmam Şafii radıyallahu ta'ala. Şu da gurrun meriye özü bir hudaýyeten adam. Onda da gurrun meriye menniye her muga hajatim bolanna muşkele giredemde giderdim Bagdada. Ebu Hanifeň ziyaretine. Hazreti İmam Şafii Hazreti İmam Azam'dan sonra dünýäge gelýär. Hazreti İmam Azam Ebu Hanifeň mübarek mezaryna barardım. İnni la atabarraku bi Abi Hanifete ve aji'u ila qabrihi. Şoň mübarek mezarynyň ýanyna gelerdim. Maňa muşkel bolanna 2 rekat namaz okyp şoň mezarynyň ýanyna barardım. Ve sa'altullaha taala ve Hudaý Taala'dan dilerdim hajatim şu Ebu Hanifeň hormatyny bitir dip. Ebu Hanifeň mezaryndan daşalyp daşalmakam şu muşkelim hal bolardy diye. Ey musulmanlar, gawlan haýır dogasyn almak gerek, ihlas etmek gerek. Yaman işdir. Öz nefsini besleseň. Men bir gurrunlara gazajak bolýan, sireti tökedenim şo boldy, ýogsam kan gurrunma. Ýöne ders alaýlyň musulmanlar. Yaman işdir. Öz nefsini besleseň, ahmaklykdyr. Özüň ýaxşy kesleseň, her bazarda rawaç bolmak isleseň, ýaşlaryň kisesine pul bolgylýamakdy bolýan. Yani näme? Adam her ýerde rawajy bolsa, her ýerde etibary boljak bolsa, etibar dünýede pul bilen gazanp bolar. Malyň bolsa sen özüň bir muteber adam. Emma ýanky Hazreti Ebu Bekir Kattani 51 defe Peygamberimiz diýişini görüpdir. Hazreti Hızır aleyhisselam özüni ma'rifi etmeke şonu tanypdyr. Şon ýaly Hudaý bilen öz arasyny gurs etjek bolsa, Hudaý Taala ýakynlajak bolsa, ona ey musulman dogurly pulun güýji ýetmeýär, o derejelere ýetmek. Onu şu ýagdaýa erzeşi bolup, gawlaň dogasyna girip, gawlaň siýinden ýabyşyp, ayagyndan ýabyşyp, haýır dogasyny alyp şu derejeye barmak gerek. Biziň de aýtjak bolýan adamymyz şu musulman dogurly. Şumal bir zamanna ýaşap ber, hemme özüni bir-birine meňzeş hesap edýär.
teberrok ulamalary, ewliyalar Hudaý Taala'nın çyn bendeleri, bir sadece gezip beren awam adam kezendegisini kawlap beren adam bilen ikisi bir adam hesap edilýär. Der esel hesap edilmeler. Adamlaryň hemmesi sururun nasi fi lubsil libasi, adamlaryň hemmesi hoş daşymyňyz. Emma içinde Hudaý Taala kän ýakyllar we galbyňy saf edýän gurrunlar we ey musulmanlar, ýa Hazrat Ebu Bekir Kettanyň gurrunun agzamylda adamyň bir ýüregi keyf edýär. Şu ýürek keyf edýäni nämen Allahy? Şo benne Hudaýyň üstünden bir nuri ýagypdy. We her ýerde de şo mübarekler gurruna agzalsa, şo agzalan ýerine şo nur şo adamyň üstüne siňýär, ýüregine siňýär. Ey musulmanlar, şo nur kabryň nurlandyrjak nur we şo nur da kıyamatda şo bilen ýörüp gitmeli. Düşündireyin näme diýjek bolýanymy? Hemmäňiz selerlikde araz aýlarda seher wagtyň bereketini dağdan darsaňa, selerligi ýen seheride bereketini dağıtýan o bir belli zat. Sonra sen bir kafirlaryň ýaşap beren ýurduna barsaň, sen şu arazaň içinde selerlikde turup bir selerlik bir ibadet edip erti namaz okuýanda bir ýüregiňe bir nur ýagypdyr. Şu nury ihsas edýän. Bize gerek zatdyr ey musulmanlar. Hudaý Taala'nın dostlarynyň ýanyna baryp bir nuraniýet geçýär. Şolaň ýaşaýyşyň eşdeňde bir nuraniýet geçýär. Şu nur bizi saklajakdyr şo. İmanyň saklajakdyr şo. Kabrda gülüp ýaşadyk, garbyňda ýaşaltjak şo. Kabryň ýaktaltjakdyr şo kıyamatda. Şu nur bilen ýörmek gerek ey musulman dogally. Men näme diýip aýtýanym? Biz Hudaý Taala'dan kän daşarlyk ey musulmanlar. Ýagmýar diýäsa, Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'ın mübarek bir gün Medine'de otyka sahabalar gelipdir. Ya Resulullah, ýagyn wagtyndan geçdi diýipdir. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam dua edipdir. Ýagyn ýagsyn diýip. Sahabe-i kiramlar Peygamberimizden aýrylyşyp otokdan çykmaka, sahabalar gurrun berýär musulmanlar. Şonu gördük Peygamberiň ýanyna girmäkä. İlerimiz, gaýramyz, ýokarymyz, aşagymyz gözledik, bir elýalyk bulut ýogutdy. Peygamberimiz doga etdirdik, dogadan çykamyzy öýden çykyp çykmaka bulut gelip ýagyn ýagmana durdy diýe. Geçen hafta gurrun geçenler ýagyny näme getirýär? Biziň dogamyz kime diýär? Fereşte diýär. Ýagyny Hudaý tarapdan kim getirýär? Fereşte getirýär. Fereşte de insanyň günäsinden nefret edýän zatdyr. Bir ýerde günä bolsa fereşte ýokdur. Çünki günäň bir garaňkylygy we bir porsalygy we bir imenji ýagdaýy we insanlar wähşet edip gaçýar. Bir günä bolsa bir de insan bir öz ahlagyny erzeşini galdyrmaly musulmanlar. Ma ýyllaşy güýze gelseň şonu Hudaýa doga etmek käneliýär. Meselem ýagyn ýagsyn. Ýagyn ýagmaýany şonu ihsas etýär. Tomsun gün biz ýagyn ýagmaýany ihsas edemizak. Fakat iki wagtda ikiniň bir ösajak wagtyny şonu gözleýär. Ýa musulman dogalla. Biz bir tarafymyz şumal öz keşwerimizde 16 däne minnip beren setler bar. Mantagasyny kollan puşeş berýän 16 däne setler boş ýatydy diýýär musulmanlar. Näzir bolýar? Hudaý Taala bir zady qyyn görýär musulmanlar. Bir zady götermeýär. Şuň üçin men bir gaw gurrun aýdyp bereýin. Edilse hem işe hoş ýaşaýar, bir kanun şu. Edilmese hem işe şo kösenmek, şo betbahty, şo garankylyk bilen päsraft da peşraft ýok. Biz bir taraf ýagyn müşkelimiz bar. Bir tarafdan biz entek ey musulmanlar ahiretimizden seher tur Hudaýa ýalbar. İslam öýüne awat galsyn. Biz İslamyz awatmaý musulmanlar şu mahal. Ýangrak biz öz ýurdumyzda şu Türkmen sehrada ýangrak bir näse watmandan önce bir gurrun bolupdyr. Näme ýagdaý? İnsan her lähzede Hudaýa gitse gidamaly. Dünýä bir ýürek baglamaly ýer däl. Bir-biriň ynjytmaly ýer däl. Narahaty edip gama gossa wattyrmaly ýer däl ey musulmanlar. Tehdid etmeli ýer däl bir-biriňe. Äpber küçük dünýeden sürüm.
Ýaňrak biziň ýurdumyzda ýaňrak şu ýylyň içinde bir waka boldy. Bir bende Hudan aýyrly diýdiler. Aýyrlandan soňra şonu ýuwdylar, zat etdiler. Bende Hudany cenazasy çykyldy, äkitdiler gabristana. Gabristana äkidellerine jaýlajak bolanlaryna inni giyirdiler gabra. Çukuryň içine giyirdi bir 3-4 tane musulman. Şonda ýanky adamy jaýlajak bolanyny şu duran adam bilen bir diýdi diýe. Gymyllan ýalwarly şoňa özepdir. Ay gewniňedir. Ýok gymyllan ýalwarly. Indi dersi şu taada. Şu taada şu yer başyna gidellen birine bir personele behdaşdydan bir elmi ba adam, tecrübesi ba adammış. Bir şykaraylyň goraýlyň golsa galby wurupdy. Ohum nämemişdik men awalla bir çalarak yetik bolýarly, meselem bir gün, 2 gün bir gymyllaman bir teşennoji ba bolmaly. Kullen ennamy täherrükden zatdan galyp ýene de onu öz halyna huşyarysyna gelýän bolmaly. İnniştaza gengzat. Şol adam şok berilýär, zat edilýär, öňkü halatyna gelýär. Şoň diýrelip duruşuny, şoň bir çukurdan çykarylyp duruşuny bir gözläp duran gabryň ýanynda şonu gömjek diýip gözläp duran adam bilen bir sekde edip istigalby tutup o aýrylyp şo gabra şo jaýlandy diýýär musulmanlar. Başga bir neferden çyryym gazylan gabr saljak bolup otyka sen jaýlandyň. Maňa ders bermeýär musulmanlar şola. Her lahzada insan gitse gidamaly. Epper küçük dünýeden çyryň biz näme iş etýäs musulmanlar? Biziň telefonlarymyz zebti ýok. Emma zebti bolsa, şondan başga tebligat gerekkä bize. Şondan başga gurrun gerekkä. Ziň gurulyp aglanýan zatlar. 2 ay var, 3 ay var diýdim, ennem dogallam hemmesi öz adamsy meselen aýryşypdyr. Bir jydany ýetim çaga bilen bir öýde ýaşapyn. 3 ay var, hem doganym, hem ennem, hem dädem hiç gaýsy menden habar alanak, kepleşmeýärler. Hani rahmey musulmanlar? Hani o bir zamany ki sahabalaryň wagtyndan aýtjak bolsak, bir garyba sadaka berenni, o garyp aglap menden muhtaçrak, o dip oňa iý berip, o da oňa iý berip, o da menden muhtaçrak, o wadip oňa iý berip, o da oňa iý berip, daňdan özüne urulyp gelerdi diýe sadaka musulmanlar. Hani bir gadymky mehmaniyle ki tarihlerde agdaly şu zamana bir daýga gitsek, kullu ömrümüz berjek musulmanlar. Biz kullu ömrümüz alynsyn. Şu zamanda bir daýga biz şu zamanda ýaşasak, biz hemme adamyz abad musulmanlar. Bir zamanyky musulmanyň ziyaretine barardy diye. Sele rahm, mehabbetden çyryň ziyaret ederdiler. Şu ziyaretine bir-birine bararlaryny garyp bolsa ne ederdiler? Tarihde gelipdir. Hatta 30 nefer bolup bir nefer öz dostuna bardy diye. 30 neferdi diye mehman. Şoň öýüne girdiler, giýje aşyk ýok, çara ýok, garyp. Şonu öýüň zenanasy utanyp birje tegelek çörek goýdy diye ortada. Gapdalyny çörek kuruşa zat ýok. Ýagy ýok. Biziňki ýalak teşrifat, teşkilat ýok. Şonu 30 nefer keyf edip iý oturdylar diye şonu şapylladyp. Alyň bismillah diýip bir elini uzadypdyr garaňkotokda. Ohum 30'su da iptu şeyle iyi yerle tökananak, şeyle iyi yerle tökananak. Ondan sonra sıfırı ortada üşür yerle sıfırda duruyor. Mehabbetleş yerle. Halahval zor yerle. Ahırda da gülüşüp rezayete kamil bilen öyden çıkıp git yerle musulmanlar. Erti öyüňden anas görse çörekten bir barmaň ucu alacak da üzülmeýändir. O yanımdaki izin şondan çym öz aglyň yalandan gıymat ýarlarmyş. Han o İslam, han bu zamandaki yalandan gasamlar ey musulmanlar. Yalandan şahadetler. Yağın yağdıryan yağdayım ey musulmanlar şula. Nämen umidine yağın yağmaly? Gıybetken, tohmetken, yalandan pervendelerken, Japon, kafir memleket diýjek. Bir ýylda fakat 2000 tane pervende var diye. Fakat İslami keşferin birce ostanına bir ýylda 400.000 pervende var diye şekayet. Bir-birinin hakkından sürüyor. Nämäni bildirýär şey musulmanlar? Biz gaýra düşünmiz bildirýär musulmanlar. Bir düşün bilmeli. Yağın yağdıracak bolsak, bereket yağdıracak bolsak,
Erzeş kalmalı Hudaý Taala'nın ýanyna. İrhamu men fil ardı yerhamkum men fis sema. Hadis şey musulmanlar. Bir zady biz ýazdyrmaly bolsa, şu madde degäňdäl. Şu mescide ýazdyram bolşan geç bolýar. İrhamu men fil ardı yerhamkum men fis sema. Yerdäki mahlukata rahmedin. Asmannäki Hudaý size rahmet eder diýip Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Ahiretden howf etmeli. Kıyamattan insan ahiretteki zindagiden mahrum olamaýmeli. Vam, derset, nuzul, yalandan gasam, hak-huriler, bir-birine kineli, kuduretli. Ey musulman, seher kan elptir. Jadu kan elptir. Kışın içinde, şu yıl inşallah şundan bir jelese gurrun merjek. Siz keyfi diýäňiz ey musulmanlar, öz zindigiňiz bilen milletin müşkilininden azıcık habarınız var bolup beren fesatlardan aslında bizim Türkmen zinalanamız. Gözden sehir diýäni bir günahy ki şu günahny neçe güýçürrek etsen o tadaky gelýän şeytan teň tasarrufaty batylyň bir hanawada kärrak bolýar. Şu tasarrufaty kän elçek bolup bizim zinalanamız. Awal näme etdiler? Qur'any peşaw bilen ýazýardylar. Qur'any kan bilen ýazýardylar. Ey musulman, telefon göňüň bol o zaman geçti. Indi bizim zanalarymız öz awratyna ýazdyrýar Qur'any. Seher etjek bolmaý musulmanlar. Kime habar var şu gurrundan? Ýagyn ýagsynmy şoňa? Men özüm içinde geçen ey musulmanlar. Müşkili jinni adam, seher ojady işleýän adam türkmenli öz awratyna zat ýazdyrýar. Allah. Ýagyn ýagsynmy? Hazreti Yahya aleyhisselamın vaktinde bir gahti boldy diye Beni İsrail'la. Ey musulman, 7 yıl asmandan yağın yağmadı diye. Bize 2 ay ver, 3 ay ver, yağın yağmaya diye. 7 yıl ver, yağın yağmadı diye. Hazreti Yahya yaşattı yerin yüzünde. Kulak asın. Hazreti Yahya yerin yüzünde peygamber adam yaşattı. Beni İsrail'le şonda bir gahti boldy, 7 yıl asmandan yağın yağmadı diye. Hatta adamla bir nimane durdu diye. Adamla bir nimane durdular diye. Şonu ganimadrak, takvarak, sala takvarak adamlar dağa kaçıp gitti diye. Hudaýa bir dua edeýin, bir ýalvar eýin. Bu bolmady ki diýip dağda ağlamana durdular diye. Eňremane durdular diye. Dağda ağlandan sonra Hudaý Taala taraftan ey musulman, şu zamanyň peýgamberini elham boldy diye. Ey palan peýgamber, law meşaytum ilayya bi aqdamikum. Eger ayaklaryňyz bilen maňa garşy gelseňiz, hatta ki maňa ibadet edip diýdiňiziň dersi tamam bolup sünke barsa da şeýle ruku etýäňiz, şeýle secde etýäňiz ki yere süýkönüp diýdiňiz takyr bolup sünke barsa. Eliňiz galdyryp aglap, eliňiz asmana garşy uzadyp arşa ýeterseňiz. Ve hatta azbest doğa ettiniz, diliniz doğadan galı, lal boldyňyz, diliniz guryp. Şeýle de bolsa la ujibu lakum da'iyan ve la arhamu lakum bakiyan. Biriňiziň de dogasyny kabul etmeýän, bir danaňyza da rahmet etmeýän diýip Hudaý Taala şeý diýdi musulmanlar. Onda näme sebäpli hatta taruddu al-mazalima ila ahliha. Täke zulm edip bir-biriň hakyny ýediňiz. Bir-biriňize hyýanet etdiňiz. Şu zulmlar ýerine barýança asmandan bir zatdan bar, açlykdan ölerdiňiz diýdi Hudaý Taala. Oham ağlaşyp owa gelip aýtmany durupdylar. Şeý diýe Hudaý tarapdan şeýle boldy diýeni, oham şu gün hemmesi hakka ýetirdiler diýe, şu günde ýagyn ýagdy diýe musulmanlar. Men aýlamak taryh senedim aý musulman. Men kim bilir, mende sawat ýok, zat ýok. Peýgamber ýeriň ýüzünde bolup durup ýagyn ýagmaya. Hak-huriler aýtjakmy sen, zinalar aýtjakmy? Ölmeli musulman biz, ölmeli. Bizim zinalarymyz mujesseme etýärlerini. Näme mujesseme? Şuna bar şu jawablar aýtdy ben Hudaýa, şu jawablar narahat bolbaýdy ýa. Gidin de peýişleri gözden bir nefer 4 tane çarga satjak bolup, inki awadan gyz öz namysyndan tapmaýarmy? Türkmen namysydyr da. Fars zeban ki tapmaýar ki, Beluç tapmaýar ki. Bir tane inki awadansyndan tapýar, deýüs adam. Awadan bir gyz getirýär, bir çarga çyksa onça şeý dip tip almaly, saçy döküli, gorsaklar açykly. Oham şondan bir gawy gelişýän bolmaly diýip şondan peýda görmeli musulmanlar.
Bizim namuslymyz hezara çarsetden mer şüýlen mer tapdylar şonu. Öz hökümetdeken şeýdip peýda görüp öýe getirip çöregi ýeňde ýagyn ýagjak musulmanlar. Bizim namusymyz hani ýaşmaň eteginden sözü çykmany. Derdin içinde ayrılık gitse de ýany näki sesini eşitdirmäni. Han bizim o zenalarymyz. Han ol bir zenalar iki çağası dünýäge gelende bilinmerdi diye 5 hanawada bu agajyda ýatan ýagdaýda. Näme diýip gaýnatasyny sesini eşitdirjek ol buryň ýagdaýyna hatda şehit bolardy giderdi. Emme eşitilmerdi sesi diye. Han bizim zenalarymyz şulardan ders almaly elmeý musulmanlar. Gata aýtmak däl. Hudaý Taalaň ýanyna ulakon gurrunma. Ulakon ýagdaýlardan maýyn musulman dogallar. Bir wagt Hudaý Taalaň bir peygamberleriň biri buğday dälha arfa çörekden doydu diye doyansan tahajjud namaza turup bilmän erti namaza turdu diye. O ham şonda Hudaý tarafdan ses geldi diye. Ey falan peygamber awajadta daran hayran laka min dari. Ey falan peygamber men berjek öýümden gaw öý wadymy kesen tahajjudyň okuymadyň. Awajadta jawaran hayran laka min jawari. Aya men bilen bile ýaşamadan gawrak ýoldaş tapdyňmy ki şo bilen ýaşasyň gelýär ki men hep berdin gece ibadet etýärdiň diýdi diye. Cennet nämeý musulmanlar? Hudaý Taala aýdypdyr. Ey izzetim bilen, celalym bilen gasam etýän diýipdir şo peýgambera. Eger sen Ferdowsy görseň ittilaatan, bir jelasa sana Ferdows, cennete Ferdowsy kökestele, sen ýagyň eriýär we janyň çykar hewas edip. We mukabelinde dawzahy da bir lahza görseň, şo taýypda ýaglaň eriýär, janyň çykar, daglara gaşyn gaçyp gidersiň. Bir lahza sana cehennemi kökezilse diye. Şo cehennem biziň öwümizde musulmanlar. Biz gaýrat edeýliň da. Ýagyn dil bilen ýagmaýar musulman, ýagyn amel bilen ýagýar. Ýagyn Hudaýdan gorkmak bilen ýagýar. Üýşüp doga edeýliň, ýagyn ýagmaz. Ýagar ha bir defa ýagar. Ýene de muşkile baranymyz bardyr, muşkile ýagynymyz bardyr. Biz entek o setler gurrun etmeýäs ki biz özümize dayandyk set bilen, Hudaý ýagyn ýagdyrar, ýagdyrmak o bahse girmedik. O bahsy bir joda mesele ki insanyň tawakkuluna zarar berýär. Ondan bärde biz Hudaý bilen öz aramyz dogurlasak, Hazrat Ömer radıyallahu taala dua ederdi diye. Ýagyn babetde ýüzüne elin sürmäkä ýagyn gelerdi diye. Ýagyny ýagdyrýanda gözüň ýaşaý musulmanlar. Men bir nefere men maşinima bir urýada mesela maşin sürüp barýan bir nefer gelýär men maşinima degirýär. Ýalbarýar maňa. Näme diýip? Bir zatdan gorkýada men sondan bir azajyk pul üzerimi ka diýe. Ay ýalbarýar şatada. Razy bolýar. Emma biz Hudaý Taala nagat tohin bolýar, nagat günah bolýar. Biz şumal öz oğlanyň çoklamyz elin diýenmiz etmese, zenanamyz diýenmiz etmese damarymyza degýär, narahat bolýar. Çağam diýen metmetdi, çağany men ýaradyrmak Hudaý ýaradypdyr. Arsyny Hudaý berýär, can saglygyny Hudaý berýär. Etgan beren Hudaý Taala. Emma bir mejazi men ihtiýarymda, şu men diýenimden çykdy diýende şoňa biz narahat bolýar. Gaharmyz gelýär musulman dogallar. Emma insany öz yaradan halygy, ma'budi, şoňa da ewrilip barman, o da şuhyysy ýok. Ya cennetde ýaşamaly, ya cehennemde ýaşamaly. Şoňa günahkar bolanyna bir hyýaly ýaşap be. Göz ýaş bolmaly musulman dogallar, göz ýaş bolmak gerekdir. Seher wagty gafil bolmaň ýararlar. Dergahlar açylar, çağdyr bu çağlar. Rahmete duş geldi bu wagt ererler, hak nury seçiler, çağdyr bu çağlar. İnsan Hudaý Taala garşy aglamak gerekdir ey musulmanlar. Ýagşy at, ýagşy er. Ýagşy er il aýybyny açmaz. Göre bile haram içmez. Yaradan ýazygyn geçmez. Göz ýaşyny dökmeýän erden Magtumul Şan aýdypdyr. Biz sahabalar gawy insanyýet. Hazrat Abdullah ibn Mesud radıyallahu taala pak insan ki olar. Telekazady görmedik, telekazady keplemedik, telekany eşitmäni ömrüni tamam edip pakide geçiren adam. Onlar da dua ederdi diye özü bilen Hudaý Taalaň arasynda aýasy ýaşdan dolardy. Aýasyň näki ýaşy serferdi, ýene duasynyň izini tutup alyp giderdi diye. İki damja ýaş gerekdir ey musulman dogaly. Her kim göz ýaşasyn, ahiretinden çym öz aglasyn.
Bize yağın mesele değil. Biz şeriyetten daşalıp barıyaz. Birbirimizin arkasından hancar olacak bolup, size de men vade veriyen, vademde de Hudaý Taala amanatı almasa, inşallah tawfik berse, seher babetten kan gurrunlar var. Onu inşallah yürüyüte bir celesede, Hudaý Taala nesip etse bir beyan ediler. Yönü münglerçe, belki milyar tabir derdimizden, ayvamızdan bir sadece derditte, sadece aybitti ki, biz inni hak berers, yağın yağmaya. 5.000 tümen, bizim porhalımız 5.000 tümen seher etdiye, sonra bizim ayarlı oğullamızda şeytip var ya, yani falanca milyon pul. Mescidi şeydik gelinenak, kelasa şeydik gelinenak, hukumeti İslamiler piyade olmansan, adamlar Hudaý Taala'dan daşalansan, yoksa yüreğin yarılmar ki hemmemiz otuysa Müslümanlaşma. Kelläňe kum goýmaly daşaryk gidip. Bir türkmen ike yerin gözünde hemme etibarlary, hemme kesipleri kazanan türkmen, iman bilen nesbet berilen türkmen ve evliya terbiyet beren türkmenlere Müslümanlar inni şeyle olakan haramlar. Ve narahat bolýas. Şu pervendele kıyamatta ol adamlar ölecek, men ölecek, siz ölecek. Kıyamatta şeyle palan ovadan da bir şeydik günah edipdir deyip pervendeden bir geçe akamda şol adamın hoda öz dawzaka girse. O değil. Her döşembe bilen penşembe şu pervendele peygamberimiz eltiliýär Müslümanlar. Biz aberuyu fikre değilimi, caye fikre değilimi, pula fikre değilim, näme fikre etmeliyiz Müslümanlar. Arzular azal değilin. Geçip gitýär. Yankı kabirden mesal ordum. Hudaý Taala bize melmus asar koýaty. Jaýlajak bolup, inni iki tarafyndaky daňyny çössüň, bärsine garga goýakamda gömmeli ýagdaýa baranny jaý gözün molle. Biz de şolardan farkymız ýok, Müslümanlar gaýrat edeýin. Can ýakaýlyň bir-birimize. Hudaý Taala hiç gaýsyny nuru imandan aýrylmany, Hudaý Taalaň tawfiqy şamil bolup, memleketi İslamymyz wagan memleketi İslamyk meňzep iman awry bilen ýaşap, agzy birlikde ýaşap, biz fakat eşitýän adamlardan bolmaýyl, belki amel etýärlerden bolayl, Hudaýyň razy bendelerinden bolup, dünýede awry we kıyamatda da Hudaý Taalaň ýanyna bir ser bolan şermende bolman iman bilen bar Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň da güler ýüze bize şamil bolup, cennette hoş bolup ýaşamak hemmemize nasip etsin inşallah. Nefre bir elhamdülillah ve sallallahu dua edelim. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.